Marynyň Maru şahy Jahan bazarynyň golaýyna 23-nji maýda 2 sany ýaş gelin polisiýa tarapyndan türkmene gelişmejek geyim giýmekde aýyplanyp saklandy we şäher polisiýa bölümine alınıp gidildi. Polisiýa merkezine bir näçe sagada çeken sorag edişlikden soň zinanlar köpçülik ýerlerine özlerini ýeňil alyp barmazlyk tawşyryklary bilen boşadyldy. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Türkmen gyz gelinlerine gelişýän ýa-da gelişmeýän egin eşikleriň kanuny kefiýetlenen sanawy ýok galy bersede, aýal gyzlaryň köpçülik ýerlerine özlerini alyp barmagyna degişli kanuny kefiýetlemeleri ýok. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistanyň kanuny goraýjy edaralary türkmençilik bahanalarına esaslanyp wagtyr aýal gyzlary çäklendirmek çärelerini güýçlendirýärler. Efirde atları etiki ýagdaýlar sebäpli Dursun we Şemşat diýilip tutulýan 2 ýaşdynan Fişen we güni ýyry bilen Mara şäheriniň merkezi bazaryna baranlaryna özlerine garaşýan geň wakadan heniz habarsyzdy. 2 jora bazar gezelenjini tamamlap Moğlanepes köçesiniň ugrunaky ýany ýolda bilen asty ýoşdan ýörep ýola düşenlerini özlerine tarap tüýüşip gelýän polisiýa işgärleri tarapyndan nişana alynýarlar. Polisiýa işgärleri garaşylmadyk ýagdaýda ýaşdynanlara saklap özleri bilen polisiýa bölümine gitmegi talap edýär. Zinanlar alжyraýar. Polisiýa bölümine gitmegiň sebäbini düşünmeýär. Siz türkmene gelişmejek geyim giýipsiňiz, köýnüňizde serediň, göwsüňiziň ýarysy daşyny diýip wakanyň şahiatlary polisiýanyň ýaş zinanlary aýdan sözlerini getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan käbir bazar satyjylary özleriniň ýaş gelinleri tanaýanlyklaryny, olaryň taskepde bir gezek Marynyň bazaryna gelip sowda bilen meşgullanýanlyklaryny, hepdeniň galan günlerini Aşgabatda geçirýänliklaryny aýdýarlar. Tutsuk etme şaýat bolan adamlaryň hemde käbir bazarçylaryň sözlerinden çen tutulsa zinanlar göwüs bölew sähel açyk bolan uzun köýnek giýipdirler. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine salanyp polisiýa merkezine ýaş zinanlaryň uniformaly işgärler tarapyndan hemde güýç edaralarynyň raýa edişikli işgärler tarapyndan soraga çekilenliklerini habar berýär. Polisiýa işgärleri ýaş gelinlerden açyk geyinmezligi, köpçülik ýerlerine özlerini türkmençiligi mahsus alyp barmagy talap edýärler. Gurulmdaşlygyň dowamyny polisiýa işgärleriniň ýaş gelinleri paýyş sözleri aýdyp azgarlan pursatlary hem bolupdyr. Ýaş zinanlar polisiýa işgärlerinden özlerini kemsitmezligi talap edipdirler. Şeýle de bazarda başga da açyk göýnügli zinanlaryň bolanyny aýdypdyrlar. Olaryň milleti türkmen nädir? Biziň türkmen gelinlerini terbiýelemäge ruhsat berildi diýip tutsuk edilen zinanlar polisiýanyň özlerini aýdan sözlerini getirýär. Indi ele düşseňiz ýa-da köpçülik ýerlerinde özüňizi ýeňil alyp barsaňyz 15 gün tutsak edersiz diýip boşadyp goýberdiler. Hany berde adalat? Kelläňde ýalyk ýa-da öýme bolmasa ýeňil bolýarmy? Meniň başym boş, isleýänimi ederin. Diýip polisiýa bölümünden boşadylan ýaş gelin aýdýar. Dursun we Şemşat polisiýanyň öz mertebelerini kemsitmeginden nägili bolýarlar. Türkmenistanyň prezident wezifesi 2022-nji ýylyň martyna Ata Gurbanuly Berdimuhammedowdan ogul Serdar Berdimuhammedowa geçirilenden soňra geçen ýylyň ýaz aýlaryna ýurt boýunça aýal gyzlaryň daş keşbine gödäwçilik güýçlendi. Büdjet edaralaryna aýal gyzlardan türkmençiligi mahsus geyinmeklik, dar we gysyp duran köýnek giýmezlik, jinsi giýmezlik, dyrnak östürmezlik, ýasama gaş kirpik taktyrmalyk we dogdok çyşyrtmezlik talap edilip başlandy. Polisiýa tarapyndan tutsuk edilip gurulmdaşlyk geçiren zinanlaryň sözlerine görä, hukuk goraýjylar türkmen aýal gyzlarynyň daş keşbine gödäwçilik bilen bagly tawşyryklaryň kanun goraýjy edaralara prezident tarapyndan berilýänini aýdýarlar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmenistanyň hökümetini insan hukuklaryny depelemekde, şol sanly aýal gyzlaryň hukuklaryny kemsitmekde tanqid edýärler.